Üç talak meselesi. İyileşlerimizden käbiri talak bardy sorapdyr. Dinimizde üç görnüş talak bar. Birincisi ric'i talak, yani nikah gıydırman dowam edip bolýan talak. İkincisi ba'ini sa'ir, diňe nikah bilen durmuşyňy dowam edip bolýan talak. Üçüncüsi bolsa ba'ini kebir, nikah bilenem durmuşyňy dowam edip bolmaýan talak. Bir kişi birinji talagyny ulanandan soň 3 ay takminan, yani 3 ay başgaly geçmäke puşman bolsa ona nikah gıydyrman aýaly bilen durmuşyna dowam edip bilýär. Eger şu 3 ay başgaly geçenden soň, yani takminan 3 ay geçenden soň puşman bolsa ona nikah gıydyryp dowam etmeli bolýar. İkinji talak bolsa ba'ini sa'ir diýdik. Birinji we ikinji talagyny ulanandan soň ýa-da ikisini birlikde ulanandan soň diňe nikah gıydyryp, yani täze nikah gıydyryp aýaly bilen durmuşyna dowam edip bilýär. Üçüncü talak bolan, yani ba'ini kebir bolsa onu nikah gıydyryp dowam edip bilmeýär. Diňe aýaly üçüncü bir şahsa durmuşa çykmaly, bolam tebii ýagdaýda çykmaly. Olaram adat we tebii ýagdaýda durmuşlar dowam etmese ýa aýyrşsalar ýa-da ýollaşyp wapat edenden soň täze nikahlanyp şoň bilen täze durmuş gurmaga hak hukuk kazanýar. O bärdäki köp kişiň düşünmeýän meselesi, yani kelle garşdyrjy mesele näme? Şu üç talagyň bir wagtda ulanulanyny üçütem gidýärmi ýa-da üçütem bir talak ýerine geçýärmi meselesi. Bu wagtda iki sany garaýyş bar. Birincisi ýa-ni fiqh kitaplarymyzda o 4 mezhep alymlarymyzyň aýdýan garaýyşy bu bolsa bir meclisde, bir ýerde, bir hadisede 3 talagyny ulansaň üçütem geçýär diýerler we nikahlaşyp täzeden aýalyň bilen dowam edip bilemok diýerler. Bu birinji garaýyş. İkinji garaýyş bolsa İbn Qayyim bilen İbn Teymiyýanyň garaýyşy. Bular bolsa bir meclisde, bir hadisede 3 talagym aýtsaň bir talak ýerine geçýär diýip aýdýarlar. Günümizde käbir alymlaram şo iki alymyň garaýyşy bilen hereket edýärler. Bularyň delilleri bolsa Peýgamberimiziň döwrü we Hazrat Ebu Bekir'iň döwründäki eden hereketlerine göre hareket edýärler. Emma ýanky 4 mezhep imamymyz Hazrat Omar döwründäki hadisany alýarlar, çünki Hazrat Omar käbir adamlaryň talak meselesini agzyna köp aýlar oýunjak ýaly etmeklerine garşy çykmak üçin o bir meclisde bir ýerde üçünem ulansaň 3 talagam gidýär diýip gadagan edýär we käbir hadislerde de Peýgamberimiz üçünem birlikde ulansaň üçünem gidýär diýip aýdan üçin şol hadislere delil aýdýarlar we bütün alymlarymyz, ýani 4 mezhep imamlary we alymlaryň köpüsi şol garaýyşa görä hereket edýärler. Emma ikinji garaýyşda, ýani İbn Teymiyye we İbn Qayyimyň garaýyşlary bolsa, ýani başda Peýgamberimiziň döwründäki we käbir hadislerdäki garaýyşlara görä hereket edýärler. Medeni futda da ýani ikinji garaýyşa görä meňdeşirä hereket edilýär, çünki bir meclisde 3 tane talagy ulansa bir talak diýip geçýär diýip aýdýarlar. Çotada hem şaýat bolmaly, hem sudýaň şaýatlygyny ýerine ýetirilenden soň ondan soň talak, ýani bir talak ýerine gelýär diýip aýdýarlar. Bu wagtda hani ätiýaçlykly, ihtiýatly hereket etmek üçin şu sözü näme dikkatli ulanmakda peýda bar. Çünki men ulanynym, o üçünem birden ulanynym, soň ýa-ni bolanok zat diýip soň ýa-ni fetwalar imamlar gözläp neme diýerler, kösenýärler adamlar. Şoň üçin bir gezek aýdanda da şu talak ýerine gelip durýan üçütünü, 3 hakyny näme üçin birlikde gidirýär. Şoňa dikkat etmeli we şonu aýtmakka 10 ýa-da 100 gezek pikirlenip aýtmaly.